Türkmenistandan Hytaýa soňky 8 aýda 6 milliard Amerikan dollary möçberinden köpürek TV gazyň satylandygynyň hasabatyny Ruslaryň TASS habar agentligi berdi. Bu möçber geçen ýylyň görkezlisi bilen deňeşdirilenine 5 götürümlük, ýagny %5lik artış görünýär. 10 ýyllardan bäri satylyp gelinýän TV gazyň hasabatyny Türkmenistanda ýaýymlanmagyny görmek mümkin däl. Ýöne çykarylyp bilinjek bir netije şudur: halkyň ýarmy daşary ýurtlarda işläp gazanç edýär, galan ýarysy bolsa ýurduň içinde garyplyk içinde ýaşamaga dowam edýär. Bu suratlar çärjegiň gök bazarynyň çykyşynda düşürildi. Çağal aýallaryň we garrylaryň dileýçilik edýän ýurdunda sosial hyzmatlaryň ýokdugyny arkaýynlyk bilen aýtmak kyn däl. Sosial hyzmatlaryň ýoklugy bir ýana, çäresizlikden dileýçilik edýänler hukuk daşy işleýän polisiýanyň agzalary ýygy-derli basyş edýär. Şol basyş edýänleriň biriniň ady Maksat diýip bize habar berildi. Dünýäde TV gazy boýunça birinji 10-luň içine girýän ýurduň halky garyplykdan we çäresizlikden ejir çekýärkä, ýurtda asuda asman siýasatynyň hem dowam edýän bolmagy adamlar epesli pikirlendirýär. Türkmenistanyň TV resurslary kime ýa-da niräge diýär diýilen sorawda barha manidar bolmagyny güýçlendirýär.